Ya yaradan bir dilegim bizi dünya adavray koyup o yerlere temid iman ekdenden eýläweri. Pir peygamber bolmasagam bolmanna şol ägirtlerin ellerine bir su akatandan eýläweri. Nokot ýal bähwid üçin otur ýal eglenlerden eýleme. Ýolumy gara pişik geçdi diýip halal ýoldan sowlanlardan eýleme. Umytlar pak bolmasyn. Ömrüm öňüm ýüki ýetik dünýäge ýük bolmasyn. Anam eçil, iman eçil, ansabmy öňe geçir. Arsgym halal duzdan bergil. Gyşlar soğuk sözde de var. Beren ömrüm ýaddan bergil. Bu bir däli gowunlar. Özüň gowsyn eýläweri. Bizim bundan namartlaryň, pesleriň, gıýbatlaryň, gepleriň girdabynda goýmawary. Gollawary.